Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň başlygyň orunbasary ila tarapynda Barack Obama lakam bilen tanalyp, köp ýerlerde döwran adam tutulup, ona Hudaý Nazarow toýnalar Anna Nazarowiçiň eden kirli işleri barada aýdyp bereýin. Ol kadyet sistemasynda ilki Balkan welaýatyny işläp, soňra Bayramar şäherine kady wezipesine bellenilip, köp wagt geçmän Ahal velayet kadyetiniň başlygy wezipesine, ondan soňra şol wezipeden boşadylyp, Büzmeýin etrap kadyetiniň başlygy wezipesini işläp, 2023-nji ýylyň baýda aýyndan bäri häzirki güneçenni Türkmenistanyň ýokary kadyet başlygynyň orunbasary wezipesini işläp, şol bir wagtyň özünde ýokary kadyetiniň başlygynyň ähli ihtiýarlyklaryny ýerine ýetirip gelýär. Emma ýokary kadyetiniň başlygy Begenç Hojangulyýewiň oturan kürsüsiniň ýumşaklygyny duýanak. Ýagny roli ýok. Hudaý Nazarow toýnadar özüniň wezipe ihtiýarlyk çäginden çykyp, ýagny bir paraxor mafiyoz toporun döredip, şolaň üstü bilen hemme hapa kirli işleri amala aşyrýar. Meselem, her ýylda kadyetiň serediýän 20-30 miň goloý dawa işleri özü seredip, takminan her iş üçin iň pesinden $2000 para alanna, ýagny ýylda takminan $40-50 milyon şu topor bilen amala aşyryp, gazanan pulunyň güýjüni aýakda durup bilýär. Ey Serdar, bam sen şol atlardan habaryň. Ha bilemem, göremem diýsene. Ya da görýänlerim, bilýänlerim para ýumruklaryny ýyp, saňa aýtmak ýatlaryny çykýar edýän ha. Hudaý Nazarowyň korrupsiýon toporuna girýän adamlar. Aşgabat şäher kadyetiniň başlygy Nuriýew Haji. Arkadaş şäher kadyetiniň başlygynyň orunbasary il arasynda ýeňi şady bilen tanylýan Gurban Seýidow Tuwak Mehmet. Arbitraj kadyetiniň başlygy Araz Gylyç Nazarow. Ýokary kadyetiniň kadysy Gyzylgül ýegen Mämedow. Ýokary kadyetiniň bölüm başlygy Şallarow Çary. Akbuğda etrap kadyetiniň başlygy Seytiýew Serdar. Göktepe etrap kadyetiniň kadysy Aşyrow Agoýly. Aşgabat şäheriniň beýlik etrap kadyetlerine bir näçe san aýal gyzlary, gyzm onu bilemok. Şeýlem özüniň öňkü işläp gaýdan ýerindäki ýumurtka götürjüsi, ýagny latoklyk wezipesini ýerine ýetiren ahal welaýatynyň öňkü sürüjüsini häzirki işleýän ýerine de şol şoför işe getirip, şonuň üstü bilen para baryny çapýar. Hudaý Nazarow toýnadaryň edýän işlerinde ýokarky guramalarda işleýän, ýagny dahly bolan öňkü Aşgabat şäheriniň prokurory Şyh Mämedow Öbüz Mämet, öňkü ministrler kabinetiniň orunbasary Mehmet Han Çakyýew, öňkü ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Bayramul Orazdurdiýew, häzirki ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Baymurat Anna Mämedow daglardyr. Bu mafiya topory ogurlanan pullarynyň özlerine gymmat emläkler satyp alyp, bulun käwirler türmäge wasylyp, emma käwirler ýagny Çakyýew, Orazdurdiýew daglar basylmansapsa bu hereket öz işlerini dızdıranak. Hudaý Nazarow eden korrupsiýon işleri üçin çäklendirme goýsalaram, edil bir tank ýal depelek geçip, öňkü gulluk, dulluk işlerine dowam etýär. Toýnalaryň öňkü işdeşi Gurban Murat Hudaýberdiýewiň hapa eden işlerini bilýän degen bilip, bolgusuzca bahanar bilen $5000 para aly diýip, onu 13 ýyla götürdi edip, gözüne gaňyrsyna uratdy. Adamlar pikirlenip görüň, $50 milyon nirde, 5.000 nirde. Garyn doýmayan Barack Obama üst-üstüne adalatly sıran bolup, hemme zady az görüp, ýene-de maýmynyň ýokaryk dyrjaýşy ýaly zaryat bilen hereket edýär. Ey Türkmenistan, gözel watanım, sen bular ýaly namartlaryň, korrupsionerleriň adalatsız kadylaryň eline galyp, senne günä bolmasa da hemme millet senden gaçýar. Ýagny rejim sebäpli millet kösenýär. Özüňize gowy seredin. Assalamu alaikum rahmatullah.